Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk baky tarap ýurumyzdaky täderler hem habarlardan tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Şugun Türkmenistan prezidenti ýurdumyzdan ýarary işleriniň belän ferkarda başlady. Oşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň giňişleýän mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzdan harby hukuk gorajdararyny 2021-nji ýylyň dowamyna ýerine ýetiren işleň jemlerini garaly. Hemem bu düzümleň öňüne durýan möhüm wezifeler kesýetlenildi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzarlary. Hormatly terkerdeler. Şoňby Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň giňişleýän mejlisini geçirýär. Mejlis ýurdumyzyň harby hukuk goraja edaralaryna geçen 2021-nji ýylda anyp baran işleň netijelerini sereder. Şeýlem, garaşly döwletimiz howpsuzlygy Wasudylyk üçin etmäge. Harby hukuk goraja edaralaryň madden jamiňy binýadyny berkitmäge. Hem de olaryň işini hassa kämilleşdirmäge değişli soralaryň bir näçesini we käwrem beýleki soralar aral maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerda başdy. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň giňişleýän mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogduýowa söz berdi. Goranmak ministri 2021-nji ýylda ýolbaşyga diýen düzümlerini, alınıp balan işleriň netijeleri, ýurdumyzyň gorun şukybyny hemde milli goşunyň maddi enjamlaryň binýadyny pugtlandyrmak, harby gullukçylaryň hüner derejesini kämilleşdirmek boýunça ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiziň tawşyklarynyň ýerine getirilişi, ýokary derejeli harby hünärmenleri taýýarlamak hemde tanyl gomy ornaşdyrmak boýunça hatabat döwrüne görülen çäreler barada aýdyldy. Muqaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli ýokary derejede geçirilen dawaryly harby ýürüş bilen baglanyşykly maglumatlar hatabatyň ödünni düzdi. Şeýlekem 2021-nji ýylda çağırş boýunça harby gullugy geçen harby gullukçylary harby gullukdan boşatmak we raýatlaryň harby gullugy nowatak çağırşy boýunça meýilnamalaryň işleriň geçirişi barada hatabat berildi. Soňra hormatly prezidentimiz baş prokuror Attaýewa söz berdi. Attaýew 2021-nji ýylyň dowamyna ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Şonda amala aşyrylýan gödükçilik işlerini kanunçyň bir jaýdylmegine, ähli düzümleri tanyl gomy ornaşdyrmak boýunça ýerul işleriň geçirilmegine möhüm ähmiýet berildi. Şeýlekem ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerda başlanan tawşyrygy boýunça geçirilen seljerme işleriniň netijeleri barada hatabat berildi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerda başly İçeri işler ministri Hojan Ýadowa söz berdi. İçeri işler ministri ýurdumyzda jemgyçilik tertibini saklamak we hukuk bolmalaryň öňüne almak boýunça alınıp balyan işleriň çäklerini geçen ýylyň dowamyna ýerine ýetirilen çäreleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şeýlekem minister ýolbaşyga diýen düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadyny döwre baplaşdyrmak, olaryň ýazyrky zaman täze teňkeler bilen üpçünçligini gowlandyrmak, jinaýatçyga garşy durmak we jemgyçilik tertibini üpçün etmek, ýanyň howpsuzlygynyň we ýol hereketiniň düzgünlerini bir jaý etmek, degişli düzümleri tanyl gomy işiň ornaşdyrmak boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinlep şeýle diýdi. Hojan ýaly. Men polisiýanyň podpolkovnigi Murat Babaoğlu İçeri işler ministriniň ornbasary wezifesinden boşadýar. Polisiýanyň maýory Wopal Ataýew İçeri işler ministriniň ornbasary wezifesinde belläp, onu hem Aşgabat şäheriniň polisiýa müdiriniň hem wezifesinden boşadýar. Şeýlem, polisiýanyň maýory Merdan Muhammed Muradowy Aşgabat şäheriniň polisiýa müdiriniň müdiri wezifesine belläýär. Soňra hormatly prezidentimiz ýokary kadetyň başlygy Ustan Epesowa söz berdi. Ustan Epesow 2021-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri Türkmenistanyň kadet lugamy ösdürmegiň döwlet maksatnamasyna kesýetlenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, hormatly prezidentimiziň tawşyryna laýyklykda tanyl gomy ornaşdyrmak, maddi enjamlaryň binýady pugtlandyrmak boýunça amala aşyrylan anyk çäreler barada hatabat berdi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Häzir Türkmenistanyň kadetleriniň kadrlaryny wazipa bellemek we wazipeden boşaltmak hem de onlara hüner derejesini bermek hakyndaky fermany hem görsetjek. Soňra hormat prezidentimiz Milli Howpsuzlyk ministri Annaýewa söz berdi. Annaýew ýolbaşyga diýen ministrliginde 2021-nji ýylda ýerine getirilen işleriň netijeleri we ýurdumyzda döwlet ýösüşiniň möhüm wezipelerini üstünlikli ýerine getirmekde berүү şert bolan parahat hemde asuda ýagdaý saklamak maksady bilen durmuşa geçirilen anyk çäreler barada hatabat berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet serket gulawynyň başlygy Nuriýewa söz berdi. Nuriýew ýolbaşyga diýen düzümlerinde 2021-nji ýylyň dowamyna ýerine getirilen işleriň netijeleri we serket kararlarynyň maddi enjamlaryň binýasyny pogtalandyrmak hemde watan oroslar üçin zerur gulluk we ýaşaýyş durmuş şertlerini öwretmek boýunça ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlanan ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Nuriýew şeýleme Türkmenistan dowlat serket gullugynyň käbir guramoşylyk meselelerini seyretmek bilen değiştirip kararları görüşek. Soňra hormat prezidentimiz Adalet ministri Taganowa söz berdi. Adalet ministri 2021-nji ýylda ýerine getirilen işleriň netijeleri, raýatlaryň konstitusiýon hukuklarynyň we erkinlikleriniň kanunlygyň ygtybarly binýasyny öpüşen etmek üçin kanun çykarjyk işini döwlet ýasatyny ýerliklerle amala aşyrmak ugruna alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýurdumyzyň raýatlarynyň hukuk taýdan düşünjeligini we hukuk medeniýetini ýokalandyrmak boýunça ýerine getirilen anyk işler barada hatabat berildi. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet gümrük gullawynyň başlygy Hudaý Kuliýewa söz berdi. Hudaý Kuliýew geçen ýylda ýerine getirilen işleriň netijeleri, şeýlekem düzümleýin bölümleriň işine ýöňdebarjy usullary ornaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem gullugyň ýol başdy. Häzirki döwürde dünýäde emele gelen ýagdaýlara laýyklykda ýurdumyzyň çäginden geçen üstaşy ýükleriň gümrük gödäwçiligini döwrüň tarapyna laýyk derejede ýola goýmak we şonuň bilen baglykda gullugyň işini häzirki ýagdaýlara laýyklykda döwre baplaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hem hatabat berdi. Soňra hormat prezidentimiz döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Atagaraýewa söz berdi. Döwlet migrasiýa gullugynyň ýol başdy. 2021-nji ýylda ýerine getirilen işleriň netijeleri, gullugyň işgärleriniň netijeli iş üçin dürüdlen şertler, olaryň hüner derejesini döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanowa söz berdi. Amanow 2021-nji ýylda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryny ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlanan başlangyjy boýunça ýaýlandyrylan harby özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, milli goşunyň gorunçy goýuny pogtalandyrmak boýunça durmuşa geçirilen şäherler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlaýy hatabat dinläp, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine gatnaşyryna dönüp şeýle diýdi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzalary, hormatly serkerdeler. Geçen 2021-nji ýylda harby hukuk goraýjylaryna meýnamanyň esasy işler anyk bardy. Emma muňaramazdan geçen ýylda bu edaralyň işlerine bir näçe hem kemçiliklere ýol berdi. Ýol verilen kemçilikler barada Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlislerine değişik ýol başlary bellikler edildi we olaryň gysga wagtyň içinde düzedilme barada anyk taşyryklар berildi. Kemçilikler ýol beren adamlar bolsa kanun esasynda çäreler görüldi. Ine mysal üçin geçen ýyly Goranlyk ministrligiňe näsalyk sebäpli harby awtolog ýoluluk hadisyny sebäp bolup harby gullukçylaryň bir näçeniň aradan çykmagyna we hastakana düşmegine ýol berdi. Şular ýaly gödek düzgün bozulmalar näme sebäpden ýüze çykýar? Elbetde serkerdanyň jogapkärçilik duýusynyň pesdi ýa-da gulluk borjyny çynnaky garamaýanyň sebäpli ýüze çykýar. Näşe oňarady? Unnok diýip. Birinji, harby düzgün nizamy hasem berkip ministriň ähli ýol başlarynyň we serkerderleriň harby gulluga jogapkärçiligini ýoklandyrmaly.
İkinci, harı bölümlerin ähli harı tehnikaların avatlyk ýagdaýyna terjerme geçirme. Näse harı tehnika avatlamaly, hemişe fewösüm, gurat ýagdaýda saklamaly. Üçüncü, harı tehnikalar. Ok ýaraglary saklanýan angaların ammarları hemişe bildirilen talaplara layıklıkta avat ýagdaýda saklanmaly we bolanmaly. Şeýle bolan gorony ýokary derejede alyp barmaly. Dördüncü, harı bölümlerde düzgün nizamy puhta berza edip düzgün bozulmalaryň öňüni almak esasan hem adamyň jany hem sağlyk bilen bagly düzgün bozulmalaryna ýol bermeligi üçin ähli çäreleri görmeli. Hormatly Dowlat Köpçülik Geňeşiniň agzalary. Geçen ýyl prokuratura idaranyň hem işine bir näçe kemçiliklere ýol berildi. İşleri seçip almakda, yerine koymakta kemçilikler koyuverildi. Ýurdumyzyň azyk önümler bilen üpçün etmek işine prokuror gödöksü talabalar yerine ýetirilmeli. Newtka pudon hem talabalar gödöksürüp edilmeli. Şoň üçin Adaýew birinji prokuratura idaralarına işe kabul edilenine şeýlem ýol başçy wazifeleri ödürlenene adamlar ähli taraplaýyn ýoranlar. Watançy iş başarjak aň düşünjeli, tertip düzgünli. Arasy halal adamlary saýlap seçip almaly. İkinji, ähli idara kärhanalar, guramalar hem wazifeli adamlar tarapyndan kanunçylyk yerine ýetirilmeli. Şozandan Newtka hem Pudonyň hem ýurdumyň azyk üçinçiligine gatnaşan idara kärhanalaryň işlerine talabalar prokuror gödöksüligi alyp barmaly. Ýüze çykýan kemçilikler gyýyky wagtda düýetdirmek goňşam ähli derur çäreleri görmeli. Üçüncü, korrupsiýa bilen hem baglanşykly hukuk bozulmalaryny ýüze çykarmak. Öňüni almak, onuň hem ziýanly netijelerini hem de ýüze çykmagyna getiren sebäpleri we şertleri aradan aýyrmak goňşam degişli idaralar bilen birlikde işleri geçirmegi dowam etmeli. Dördüncü, harby prokuratura, harby bölümleriň işine hem gödöksüligi güýçlendirmeli. Harby bölümlere ýol berilen düzgün bozulmalaryny wagtynda ýüze çykaryp, olaryň gyýyky wagtyň içinde hem düzedilmegini gazanmaly. Beşinci, hukuk gorajadylaryň jenaýatçylyga garşy göreşmek boýunça hem işlerini utgoşturmaly. Jenaýatçylyga garşy göreşen hem wagda netigat düşündürüş işleriň hem netijelerini ýokarlandyrmaly. Hormatly Dowlat Köpçülik Geňeşiniň agzalary. Geçen ýyl biz hem adamyň janyny garşy eden hem jenaýatçylygy azatmak boýunça giňişen ýygynak geçirdi. Bu ortana içeri işlerim prokuratura, kadet idaralarına işlerim talabalar alıp barılmanlığını görkezýär. Şeýle edem. İçeri işleri, ministriniň, düýdüş idaralarının işinde ýalňyşlyk goýuverildi. Iqtisad jenaýatlere garşy göreşmekde de kemçiliklere ýol berildi. Azyk garyplaryň hem bahalaryny ýüze çykany ara tapawtlaryň hem sebäplerini tejermek hem bahalary hem durnukly ýagdaýda saklamak işem talaba laýyk alyp barylmaly. Polisiýanyň hem ýol gödöksüligi gullugynyň hem işinde kemçiliklere ýol berildi. İçeri işlemesiň täze gurulan ýaşaýyş zalary belinen tertipde galalaşman hem açylyp ulanmaga berildi. Mundan maşada täze bayram bilen bagly güýçlendirilen tertibe geçirilmeli bolsa, ne ýangy ýakynda Lewap welaýatynda emeli suwla partlaýjy ferişte ýasalyp, onuň ýarmagy adam pidasyna
ve yararlanmasına getirdi. Bu olsa cemiyetçilik tertip düzgün üpsün etmekte işlenim yeniden qoğuşuq anıp bardiyanını suud ediyor. Sonra hozaniyad. Birinci, adamın ömrü bilen malı cinayetçiliğe, söyleme birlikte cinayetçiliğe getiriyen yağdırlar düyüplü selcermedi. Onların sebepleri hem şertlerini yüze çıkarıp aradan ayırmadan değişik şeyleri uyuşunurlar. Bu işlerin değişik edarları bilen birlikte utkusuk alıp varmalı. İkinci, yolulu hadisanın hem neticesine bolup bilecek adam fidaların önünü almaya karşı hem neticeli işler alıp varmalı. Üçüncü, polisiyanın yol ödevçülüğü kulluğunun işini talaba layık yola koymalı. Burada. Buyur yani kemçilikler düzeltip yol hareketinin hem kadarların doğru beza edilmesini üpçün etmeli. Dördüncü, iktisadi cinayetler. Esasen sevda ulgamına yürüp çıkan düğün bozulmaların önünü almalı. Beşinci, düğün edarlarına tertip, düzgün hem resminame hem dolanışını talaba layık yola koyup onların hem işini dünyanın öngü varıcı tecrübeleri esasında iyi de güzelliği kemilleştirmeli. Geçen 2020 yılda kayıt edaların hem işine kemçilikleri yol verildi. Yani bellak geçmeyeli cinayetçiliği azaltmak konusu önüne alışan işleri kanaatlanlarlı anlık varmalı. Rayetin arda şikayetlerine gövnüncay seyredilmeli. Kayıt edalarını hem bildiren taraflara layık gelen kağıtlarla hepsini etmeli. Şeylerde bir edarlarda sahne ulumu ornaştırmak işlerim hayal alınıp var yani. Onun için. Usta nefes. Birinci, cinayet edilmeyene şert töreden sebepler düyüplü selcermi. Onları aradan ayırmak var, değişen taraflara yok, manamı duydurmalı. Sol sebepler aradan ayırmak işten yerine yetirsen hem güdül süredip durmalı. İkinci, rayattadan gelip boşan arada şikayetlerini öz vaktini hem düyüplü uğranıp onların kanunu hem sözünü üpçün etmeli. Rayattan meselelerini çözmeye yakından yardım vermeli. Üçüncü, kadiyet edarlarını kanunçulukla bildirilen taraflara doğru layık geliyor. Yukarı yürüyecek bilimli kararlar ve üpçün etmek hem işini şartlandırmalı. Dördüncü, kadiyet edaranın işine kanunlu hem ornaştırmayı şartlandırıp onların hem işini doğru ve derecede kuramalı. Milli Kovsuluk edalarında varsa maglumatları gelcermek. Maglumat bilen üpçün etmek hem işlerin hili geçen yıla peysa kaçtı. İnternet olmamayınca edilen gözevçilik işler hem talaba layık alıp varmadı. Yurdumuzdan daşa yurtlara iyi saparına iyi ölen vekilletlerin hem hareketlerine de gözevçilik oğuşuk alıp vardı. Sonra da anlayıp, birinci, meclisin anktoğu hem de maglumatları selceriş işlerin hakkı yok korundurmalı. Dünyanın hem sevitin devletlerindeki harbi, siyasi hem hopuluk ayakları, iyilikleri uğranıp, onların hem yurdumuza yetirip verecek tehirlerini selcermeli. İkinci, internet ulgamının gözevçiliğini talaba layık alıp varmalı. İnternet ulgamını, yurdumuzun konstitusyon kuruluşuna, cemiyete karşı, hakikati yoyan, terörçülüğü, ekstremizmi, milletçiliği ve böyleki bir kanun hareketleri vaat eden internet çeşmelerini yüze çıkarmalı. Hem de yurdumuzda çeklendirmek işlerini kemilleştirmeli. Üçüncü, milli hopsuluk. Cemiyetçilik tertibinin ayrıca adamlar tarafından ve toparlayın bozulmağına, köpçülükten bizunçuluklara karşı alıp veren destin işlere has hayretin ünüf vermeli. Dördüncü, dışarı yurtlara gidiyen
rayetlerinde, daşa yurt gulluklarının, goramalarının, siyasi ekstremistik ve radikal dini topolunun hem tesirine düşmekten gorama. Senin devlet tarafından daşa yurtları iyi saparını iyi verilen vekilletin, ağzalarının iyi saparını, maksadını eğermeni, ol yerdeki hareketlerini destin gözöksülük etmek işlerini hakem berkitmeli. Devlet Kopuluk Kengesine ağlarlar. Kazavat dövründe devlet herret kulluğuna tehnikaları dolundurmak, düğünlerin bir cay edilmeyen sebepli harbi dükütsor helakçılığa uçurdu. Neticede olsa adamlar helak oldu ve dükütsor hatardan çıktı. Sonra Nureyev, birinci, serhet koşunların harbi tehnikalarını başarmakta erkedip bilyen, ulfat hünermaları tayarlamak işine hemiyse ayretin üns vermeli. Ulun ahli harbi tehnikalarını hem avatlık yağdayını geçirmeli. Neyse harbi tehnikaları avatlamalı. O hemiyse tövüsçen kurat yağdaydı saklamalı. İkinci, devlet terhedinin video gözöksülük enzamları, radyo lokatörlerini ve injiner teknik hem desalarını emiş işçen yağdaydı saklamalı. Kulluğun harbi teknikanın mümkünçüklerinden dolu peydanlanıp devlet terhedinin koruğunu puktulundurmalı. Üçüncü, devlet terhedinin iktivalı koruğunu üpsün etmek için yürüytü maksat ulusal terhetçi toporlu düzümünü tayarlamak hem işini ayratayım, üns vermeli. Geçen yıl adalet idarelerine anılıp baran işleri seyretsek, hukukçuların hüner derecesini yok olundurmaya yeterlik hem üns verilmeli. İrade arasında kanunçuluğu düşündürmek, hukuk havarlığını yok olundurmak, vağı netiqete geçirmek işleri talabalığı yerine yetirmeli. Son için, taganıp, birinci, hukukçuların ve hem beylik hüner derecesini yok olundurmak, halkara hukuku boyunca ustad hünermeleri tayarlamak, senin olori tayarlamak öngdü varca her zaman hem programmalarını oluşturmak hem işlerini ayretin vermeli. İkinci, hukuk bozulmalarını öngünü almak boyunca ilatın hukuk taydan sovudunu arttırmak, her bir rayatın hukuklarına ve borçlarına doğru düşünmeni kazanmak için vaat netiqet düşündür işlerini iyidirli geçirmeyi devam etmeli. Üçüncü, adalet idarelerin işini hakim kamilleştirmek boyunca neticeli çareleri görmeli. Şunlar. Sani mulgumun mümkünçülüğünü hakim giyinden kullanmalı. Geçen 2021 yılda gümrük idareleri yurdumun import ve export haritadan yağdayına içerkeme bağlarının yağdayına talep olarak geçirmedi. Bunlar oyunca değişik taraflara teklifler hem verilmedi. Sonra da Huday kılıyor. Birinci, yurdumun daşarı feudalının esasen hem adık haritadan feudalının yağdayına ötüşünü ve maillerini tercümek maksadı ölen gümrük statistikasını talabalık öğretme. Bunlar oyunca hasavatları tayarlamalı. Yurdumuzun hem değişik darlarına belirlenen tertipte layıklıkta bu arada hem malumatları vermeli. İkinci, gümrük sergedinden geçirilen haritadan şiirinin ve hopsuluğunun belirlenen talaplara doğrularak hem geliyenin gözükçülüğü hakim uyuşundurmalı. Seyrem yargı devam eden çeklendirmeler bilen bağlılıkta kabul edilen düzgünlere layıklıkta haritleri ziyartlandırmak işlerine bir gözükçülük etmeli. Geçen yıl hem içeriki migrasyon işine düzgün bozulmalara yol verildi. Bir vilayetten belki vilayete gidip gelmeyen, ol yerden vaktin bulmak tertibin hem bozulun halatları yüze çıktı. Onun için Ataгаray, birinci, hemizlik yaşayan yerinden belki vilayete, vaktını, gidiyen rayetleri, hakimlikler bilen birlikte
bolyan yerleri boyunca bellige almak hem de olara güdügüçülük etmek işten hasta talabalar yerine yetinmeli. Söyleyeyim. İçeriki migrasiya yağdaylarına güdügüçülük etmek işini kemilleştirmeli. İkinci, ahal olaydı. Kede Dügrova edara edişmerkanın kuruluşluk işlerinde, yurdumun vilayetlerden gelip işleyen adamların belirlenen kanun sorgalarlıkta işleyenlerden bir güdügüçülük etmek. Bu tecrüben gelecekte aşavat sistem yaşayış toplumun kuruluşunun yolu koymalı. Üçüncü, eğer ki devam eden çeklendirmelerin bağlıkta dışarı yurt rayetlerinin, rayetlerinin kabul edilen düzgünlüğü alaklıkta yurdumuzun çeklerine, buyurumlarına bir güdügüçülük amala aşırmalı. Amanı, siz olsa, birinci, adetten dışarı yağdayların öňüne almağa, onu aradan ayırmağa gönüktürülen çareler hem toplumu dünya tecrübesine alayaklıkta kemilleştirmeli. Bir meseleni hem işeme bir güdügüçülükte saklamalı. İkinci, yurdumuzun maglumat giňişliğini. Döwlet edaralarynyň internet saytlaryny kiber hüjümlerden öwrenmek boýunça değişik çarelerini dowam etmeli. Burada yukarı bilimli, kamil teknolojilerden oňat hem başçylaryň milem ulumlary düretme ukyply hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleri dowam etmeli. Namany harwem hukuk goraýjy edaran işlerini geçen yıl yol verilen kemçiliklere bundan belakini yol vermeli däl. Burada harwem hukuk goraýjy edaran yol başları bilen birlikte ähirem diru işleri alıp barmak menene size bir kem tavsiýa. Hormatly döwlet hukuk geňeşiniň agdalary, hormatly şerketler. Bir döwletimi alyp barýan parahaçylyk, söýjülük, pugta ýerýän insanperwer siýasatyny wagtynda kabul edilen gorun şäherketli harby doktrina mezatynda harwem hukuk gorjadalarynyň modern zamanyň binýadyny ýygydaly berkitip durýar. Harby gullukçylygymyz we olaryň maşala agdalary barada hemişe alada edýär. Olaryň hal ýagdan ýoklanmak, yaşaş durmuş şertden hasa uğulandırmak, ona din almaklary, ahlady dähmet çekip, watana halala gulluk edip, uly sünnüklary gazanmaklar üçin ählem ziru şertleri düretmek boýunça uly işleri durmuşa geçirýär. Biz burada alyp barýan işlerimiz bundan belak hem dowam eder. Hormatly Türkmenistan Döwlet Hukuk Geňeşiniň agdalary. Döwletimiz harby gullukçylygymyz barada hemişe de alada eder. Hormatly Türkmenistan Döwlet Hukuk Geňeşiniň agdalary. Biz şonuň bilen Türkmenistan Döwlet Hukuk Geňeşiniň giňişen mejlisini geçirip gutorýar. Men size bir can sağlık, ruvaşlık, mehvan halkımın asuda, avadan, bahtiyat olmuştu. Yaşamı uğruna alıp baryan, jogapkärli kulluňyzy, uly sünnükleri ve maşgala ve dançylygyny arzu edýär. Indi Orta Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi näme bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň kadiýetleriniň kadrlaryny güzeype bellemek we güzeypeden boşatmak hemde olara hünär derejelerini bermek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Kadiýet hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 54-nji, 56-njy we 70-nji maddalaryna laýyky karar edýän Yusuf Nurmamedowich Begjanow Aşgabat şäheriniň Köpekdağ tarap kadiýetiniň kady wezipesine bellep, onu Aşgabat şäheriniň bir karaly tarap kadiýetiniň kady wezipesinden boşatmaly.
Dayanç Aradvayeviç Saparov Balkan vilayatynyň Balkanava şäher gadytynyň gazy wezipetine bellemeli we oňa 5-nji hüner derejesini bermeli. Begenç Anayeviç Mehmedow Balkan vilayatynyň Magtumly etrap gadytynyň gazy wezipetine bellemeli we oňa 5-nji hüner derejesini bermeli. Parahat Sylapberdiyeviç Şarif ygtyarlyk möhretynyň tamamlanyny sebäpli Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrap gadytynyň administrasiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça gazy wezipetinden boşatmaly. Oğul Sapara Amaniyeliyevna Nuriyagdiyevany ygtyarlyk möhretyniň tamamlanyny sebäpli ahal vilayat gadytynyň gazy wezipetinden boşatmaly. Merdana Juma Muradoviç Xanyeliyew ygtyarlyk möhretyniň tamamlanyny sebäpli Balkan vilayat gadytynyň başlygynyň orunbasary wezipetinden boşatmaly. Azat Hudaýberdiýewiç Kurbandurdiýew ygtyarlyk möhretyniň tamamlanyny sebäpli Balkan vilayatynyň Balkanava şäher gadytynyň başlygynyň orunbasary wezipetinden boşatmaly. Röwşen Sapargeliýewiç Tyrrykow ygtyarlyk möhretyniň tamamlanyny sebäpli Balkan vilayatynyň Balkanava şäher gadytynyň gazy wezipetinden boşatmaly. Meylis Amaniyeliyevç Yumutbayew ygtyarlyk möhretyniň tamamlanyny sebäpli Balkan vilayatynyň Magtumly etrap gadytynyň gazy wezipetinden boşatmaly. Yalqapberdi Muhammed Nazareviç Baýjaýew ygtyarlyk möhretyniň tamamlanyny sebäpli Mary vilayatynyň ýurtyn etrap gadytynyň administrasiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça gazy wezipetinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly uşarynyň belent serkarda başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly uşarynyň belent serkarda başly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň karary bilen polisiýanyň podpolkownigi Murat Babaglyň Babaglyň Türkmenistanyň içeri işleri ministriniň orunbasary wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly uşarynyň belent serkarda başly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň karary bilen polisiýanyň maýory Göpaly Durdymuhammedowyç Ataýew Türkmenistanyň içeri işler ministriniň orunbasary wezipetine bellenip, oly Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliginiň müdiri wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly uşarynyň belent serkarda başly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň karary bilen polisiýanyň maýory Merdan Tejenmuradowyç Muhammed Muradow Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliginiň müdiri wezipetine bellenildi. Mehriban Arkadamyň täze 2022-nji halkyň arkadagly zamanaty ýylynyň garşylanan portadyny okap beren täze döreden Jan Watanym Türkmenistan diýen goşgusy ýerleşimizde uly ruhy berentlik döredip, olaň watan söýjülük duýgusyny hatam artdyrdy. Bular barada geçirilýän maslahatlarda aýratyn buýsun şonluklarya şeýle maslahatlaryň biri şu gün ahal vilayat häkimliginiň guramagyny öňe diňe öňe biziň beýik şygarymyz ýani atlan geçirildi. Maslahaty ahal vilayat häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başlary, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary, bilim hemde medeniyet ulgamynyň işgärleri şeýlede ýaşullar, mehrem eneler gatnaşdylar. Çykyş edenler hemmeleriň ýaşy umytlary bilen feýip garşylan täze ýyl baýramyny ýurdumynyň bagtyar maşgalalarynyň agdybirliginiň aýdyň nyşanyny görüp, insan kalbyny şatlykdan dolduranyny, şol ajaýyp pursatlarda hormatlar kadamynyň özüniň mehrem ojagyny öz çaýgylary, agtyklary bilen agdybirlikde täze ýyly şatlykly garşylayan pursatyny ýürek joşgynyndan, köňül töwründen joşup çykan Jan Watanym Türkmenistan atly nurany mazmuna beslenen täze goşgusyny mehrem halkymyza sowgat bermegi, bagtyar ýylgynymyzyň täze ýyl şatlygynyň üstüni dolduranyny ul buýsunçlan bellediler. Çykyş edenler hormatlar kadamynyň türkmen halkynyň hemde umumy adamlaryň behfidine gönükdiren giň gowrumly beýik işleriniň ählatynyň çuňur insanperwerlik duýgusyny ýugurlanyny aýratyn bellediler. Bu ýerde mehriban arkadamynyň ýetidekininden owazyndan tutuş dünýäniň gözelligine başlap döreden Jan Watanym Türkmenistan atly täze ajaýyp goşgusynyň köpçülikliň lawylly golmagy bu dawaranyň iň bir ýakymly pursatyna urildi. Maslahatyň dowamy medeniyet hemde sunugat işgärleriniň aýdym saýla çykyşlaryna ulaşdy. Hormatlar kadamynyň ajaýyp işleriniň bagtyar durmuşymyzyň wasbyny ýetiren aýdym saýla çykyşlar ýüreklerde şu günümde hemde ýagty geljegimizde bolan feýüni artdyrdy.
Ýerine ýetirilen aýdym sagaryň owady has belentden ýaňlanyp, olarda Türkmenistan döwletimiziň dünýäde bolan şan şöhratyny has belentlere götüren hormatly prezidentimiziň halkyň arkadagy zamanasy ýylyna belent maksatlary wazy işleriniň halkymyň bagtyarlarynyň şeýlede eşleti durmuşymyzyň wasby belentden ýetirilip. Dawaral maksatyň ahyryna gatnaşyjylaryň adyndan hormatly prezidentimize ýüllenme kabul edildi. Şuň Türkmenistanyň bilim ministrligine hormatly prezidentimiň 2022-nji ýylda sanly ulgam arkaly geçiren ilkinji iş maksadynyň gelip çykýan wezipelere başlanan bilim işgärleriniň maksady geçirildi. Maslahaty gatnaşanlar geleceğimiz bolan ýaş netliň dünýä öňlerine laýyk bilim terbiýe almagy, mollumlyk we bilim işgärleriniň döreçilikli zähmet çekmek üçin giň mümkinçiliklerini döredilmegi bilen bagly meselelere döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berilýänligi barada giňişlerini belläp geçdiler. Arkada prezidentimiziň parasatly baştonlugyna, berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny, ýurdumyzyň bilim edareleriniň işini kämilleşdirmäge, bilim bermegiň ähli batgançaklaryny ýokary hilli, elektron bilim maglumatlary bilen üpçün etmäge, sany serişdeleri giňden peýdalanyp, ösüp gelýän ýaş nesle berilýän bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmagy, hilini dünýä derejesine laýyk getirmäge, innowasion tehnologik ösüşlerden oňat baş çykarýan, ýokary derejeli hunermenleri taýýarlamagy gönükdirilen düýpli özgertmeler üstünlikle amala aşyrylýar. Maslahatyň dowamyna arkada prezidentimiziň sanly ulgam arkaly şuýlyň ilkinji iş maslahatyna bilim edarelerini we çağlar baglaryna alınıp barylan işleri täzeçil usulla ýola goýmak, ýaşlaryň hemme taraplyň bilim terbiýeli bolmagy ugruna zerur taýýarlar etmek, mektep okuwçylaryna bilim bermekde täzeçil usullary ulanmak hakynaky gymmatly maslahatlaryna durmuşa geçirmegiň ýollary 2021-2022 okuw ýylynyň ikinji ýarmyny bilim ulgamynyň öňüne durýan möhüm wezipeler, bilim özgertmelerini mundan beýlekde çaltlandyrmak bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Maslahata gatnaşan bilim ulgamynyň işgärleri, degişli ulgamyň işini kämilleşdirmekde döredilýän ähli şertler üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. 2022-nji ýylyň halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ilkinji günlerine Türkmen Owa Hoşalyk Institutynyň guramagyna Taşova vilayatynyň orta mekdepleriniň okuwçylarynyň arasynda biologiýa, kimiýa, matematika, fizika hemde Türkmenistanyň taryhy derslerinden ders wäsesi geçirildi. Wäseşiň esasy maksady mektep okuwçylaryň zekini açmak hemde ösdürmek, mektep okuwçylaryny ýaşlykdan ilmi gözleglere urukdurmak, okuw dersleri boýunça mektepde alýan bilimlerini çoňlaşdyrmak şeýlede bilim bermegiň hil derejesini ýokarlandyrmak bilen bir hatarda okuwçylary döwlet hemde halkara wäseşiklerine taýýarlamak, okuwçylaryň arasynda dostlukly gatnaşyklary berkitmek, mektep okuwçylaryny hüner saýlamaklaryny oňy şertler döretmekden ibaretdir. Ýokary goramaçylyk ýagdaýyna geçirilen ders wäseşini atnaşylar döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormatlar kadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň parasatly baştonlugyna ähli ulgamlar bilen bir hatarda edil diýarymyzda ene muamalamyzyň ihlasy zähmetinden göz başarýan halyçylyk sunugatyny ösdürmek, kämilleşdirmek maksady bilen giň ugrumly işler alınıp barlýar. Güneşli ülkemizden şahriýana täze döwrübap halyçylyk kärhanalarynyň urulup ulanylmagy berilmegi, öň barlarynyň durkunyň täzelenmegi, işlemek üçin ähli amatlyklaryň zerur iş şertleriniň döredilmegi, ýurdumyzyň halyçylaryny gözlegli hem dörejilikli zähmet ýeňişlerine galkynyrýar. Haly we haly önümlerini önermekde ýokary zähmet görkezýärine wesenýän baýry kärhanalaryň biri Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halaç Çeper halyçylyk kärhanasydyr. Bu baýry kärhananyň halçy gelin gyzlary ene muamalamyzyň dörejilikli zähmetiniň netijesinde sünnälenip sunugat derejesine çykarylan halçylyk senedini ösdürmekde hem kämilleşdirmekde tutunýarlyk bilen özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Halçylyk kärhanasyna 2300-den gowrak işgär zähmet çekip haly önümçiligi 2 iş çalşygyna alınıp berilýär. İşini usat halçylar geçen önümçilik ýylyny üstünlikle jemläp halkyň arkadagy zamanasy ýylyny ýokary görkezler bilen garşy aldylar. Geçen ýylyň jemleri boýunça 20.694.223 manatly haly we haly önümler taýýarlanylyp, manat hasabyna önümçiligiň ösüş tepkini 106 öterme getirildi. Hasabat döwründe kärhanada 10.407 iňe 4 metr haly we haly önümler dokulyp, ýokary görkezler gazanyldy. Kärhanada ýürüte buýrmalar esasanam uly gowrumly, goşly gölli, ak we gyzyl hallar dokulýar.
Şoň ýalan buyurjularyň isleglerine görä bu ýerde durly ululukdaky beşir göllü ýaprak, derweze göllü hallar, tebigatyň keşi şekillendirilen hallar, iki tarapam göllü hallar, şeýle-de sowgatly haly önümler taýýarlanýar. Kärhananyň hunermenleri elmadama milli buýsanjymyz bolan türkmen hallarynyň köni nusgalaryny dikeldip, täzelerini döretmekde, haly sunuwatyny kemilleşdirmekde irgensiz zähmet çekýärler. Halçy gelin gyzlar 10 barman hunerinden kemal tapýan, gözelligi bilen göreni hayran goýan nepes haly önümleriniň önümçiligini giňden ýoly goýmagy, uly mümkinçilikler açýan hormatly prezidentimize tüý sürekden sag bolsun aýdýarlar. Garaşsyz hemeşelik beýtarap diýarmyň ykdysady kuwatynyň artmagy üçin içerki we daşarky bazarlara çykarylýan önümler bolan Nevittir gadan başga da senatyň köp puduklarynyň büniýady bolup hyzmat edýän beýleki tebigy baýlyklamyň ähmiýeti juda ullar. Türkmenbaşy etrawynyň Gowlumaýyk şäherçesindäki Gowludow kärhanasyna çykarylýan nahar duwa watanymyzyň esasy tebigy baýlyklarynyň biridir. Hadar deňdeniň Demirgadyk ýakasyndaky aýlygyň kenaryna ýerleşýän ýurdun himiýa pudugynyň öňde barjy kärhanasynda halkyň arkadagy da manasy ýylyna gazywalyň ýany duýdyň meçhur hememi hiri ýokurlanyrlýar. Yurdumyzyň himiýa pudugy arkada prezidentimizin taýsy tagallasy bilen düýpli ösüşler başdan geçirýär. Şunda Türkmen Himiýa Döwlet Konserniň Türkmenbaşy etrawynyň Gowlumaýyk şäherindäki Gowludow kärhanasynda bitirilýän işler öwwe münasipdir. Totuş diýarymyzy öňürleýän duýdyň ähli möçhürlerini taýýarlaýan bu kärhananyň hunermenleriniň Hazar deňiziniň kenarlarynda iş alyp barýan meýdançasy diňe biziň ýurdumyzda ýa sebitde del, eýsem totuş dünýäde duýdyň iň köp gorlarynyň jemlenen meskenleriniň biri hasaplanýar. Çiğmal gorlarynyň muktary 40 milyon tonnadan geçýän Gowludow kärhanasyny öňürleýän nahar duýdyny ýotlaşdyrmak häzirki wagtda amykly ýoly goýulmagy, arkada prezidentimiziň öz mehriban halkynyň saglygyny, ähli zatdan iler tutýanynyň ýene bir aýdyn guwanamasydyr. Gowludow kärhanasynyň büniýadyny senagatda ulanmak üçin niýetlenen täze duýdy gaýtadan işläp, ýotlaşdyrylan nahar duýdynyň ýokary we birinji hili görnüşlerini, şoň ýalam gerdejik görnüşli tehnika duýdy öňürmäge ýürütileşdirilen desgada işler döwrüň talabyna laýyk gurulýar. Kärhananyň golaýyndaky duz kölünden alınýan çiğmal gaýtadan işläp, her ýyly ýotlaşdyrylan nahar duzynyň 40 000 tonnasyny, gerdejik görnüşli tehnika duzyň bolsa 2500 tonnasyny taýýarlamagy mümkinçiligi bolan bu desga ekologiýa taýdan arasy we önümçilik babatda ýetkisiz işleýän bilen tapawutlanýar. Täze önümhananyň işe gerdilmegi bilen ýurdumyzda ýokary hilli ýotlaşdyrylan iýmitlik nahar duzy bilen ygtybarly üpçün etmäge dolu mümkinçiligiň döredilendiginem aýratyn nyktamak gerek. Kärhananyň taýýarlaýan tehnika dozlary ýurdumyzyň ýanygyç energetika toplumyna, haritlik görnüşine getirilýän nevit önümleriniň düzümini, dünýäki ýyl ölüňlerine laýyk derejede arasalamakda. Dokma pudugyna taýýarlanýan ýüplükleriň renkleriniň solmasyzlygyny gazanmakda. Ýyla dyş ulgamlarynyň işini kadaly ýoly goýmakda. Şeýle-de beýleki köp sany ogurlarda giňden peýdalanylýar. Hormatly prezident we yksadyň döwleti degişidäl ulgamyny ösürmäge de hemişe uly ünsürýär. Munyň özi zähmet ýeňişlerini gazanmagy mümkinçilikdir diýär. Özleri hakdaky alada joga edip gaýraty zähmet çekýän telekeçler ýurdumyzyň Daşowy welaýatyna da ykdysady ösüşlere sallamly goşunt goşýarlar. Olar halkyň arkadagy zamanat ýylyna täze zähmet ýeňişlerine tarap anamly barýarlar. Olaryň arasynda durly görnüşli senagat önümlerini öňürýän kärhanalaryň bolmagan goýanlarjydyr. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler Birleşmesiniň agdaty bolan Uwadagy tarapyndaky Türkmen şarwy hususy kärhanasy şolaň biridir. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna welaýatyň telekeçleri durly görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu orada Daşowy welaýatynyň Uwadagy etrafynda ýerleşýän Türkmen şarwy hususy kärhanasy özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada işleýän hunerini ökde telekeçleriň öňürýän durly görnüşli önümleri elat tarapyndan ýokary isse bilen alınýar. Türkmen şarwy hususy kärhanasynda zähmet çekýän hunermeniň aglaby bölegi ýaşlardan ibarat. Bu bolsa ýaşlary iş orunlary bilen üpçün etmekde oňy netijeleri berýär. Kärhanada dünýä ölüňlerine laýyk gelýän enjanlar oturdulyp, ýürüte kompýuterlaryň üstü bilen mebelleň durly görnüşler taýýarlanylýar.
Olon arasında penceredir kapılar, mebel önümleri var. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha baty tepkinlere eýe bolýar. Olaryň gözlegli işleriniň netijesinde mebelleriň, aýna gapylaryň, täze döwrüwap görnüşleriniň öňürilip başlanmagy, ähli önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy belinilmägi münasipdir. Penceredir gapylar, mebel önümleri welaýatyň ähli künjeklerine uly islegden peýdalanýan önümlerdir. Satyn alınan mebel önümlerinin alıcıynyň öýüne eltilip berilmegi, bu ýere gelýän müşterileriň barha köpelmegine şert töredýär. Kärhanada harit dolanşygynyň ösüş depkini, berja edilýän işden mukdary ýygydarly artýar. Bu bolsa Türkmen şerbe hususy kärhanasynyň zähmetseýär hunermenleriniň täze belentliklere tarap anamly barýanlyklaryny aňladýar. Birleşen tagalla bitew maksat bolsa, hem işe üstünlük getirýär. Bu bolsa halkyň arkadagy zamanasy ýylynda hususy kärhananyň zähmetseýär hunermenleriniň münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlaýanlyklarynyň habar berýär. Döredilýän ähli şertler üçin milli liderimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormat prezident bilen taýsy sagalaryň netijesinde içerki önümlüň haritlaryň halkyň ady önümlerini bolan esewle dolu kanagatlandyryp bilmek üçin ýurdumyzyň hususy telekeşlerine, önüm enerjiýaryna uly önam berýär. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynda bu önamdan ruhlanyp ýyl önümde günnelik ady önümler bolan ýumurtga önüm bilen üpçüne diýen ahir welaýatynyň Qaky tarafynyň şäherine ýerleşen Röwşen Rahim Daýhan hojalygy döwrüň talabyna laýyk gelýän işleri alyp barýarlar. Birşime diýeli Türkmen halkyna ýyda hadinanyň beri hataplanýan towu köpeltmekde we oň et önümlerini ýumurtgany ýyl önümde elektrik baharadan hödürlemekde ýurdumyň telekeçleriniň bir näçe kärhanlary hereket edýär. Şolaryň bireme Qaky tarabyna ýerleşen Röwşen Rahim Daýhan hojalygynyň uşşulyk toplumydyr. Döwrüwap uşşulyk toplumyna towuklaryň jemi 92.000 sanysy ýetdirilýär. Bu ýerde towuklary iýimlemek, suw bermek we arasaçylyk işleri dolu awtomatik usulla alınıp barylýar. Toplumda towuklary 2 watyna iýmitlenilip olan herse towukyny hepden dowamynda 4 ýedeçende ýumurtga bermegi ukypdyr. Toplumda saklanýan jüýjeleň ketekleriniň içi bolsa 35-36 gradus ýyllyga çenli gyzdyrylýar. Oňa çygylygy bolsa 60 götürmeçene ýetirilmeli. Ýetdirilýän jüýjelere berilýän iými 10 gramdan başlap herhepde 5-10 gram köperdilip 115 grama çenli artdyrylýar. Ýaş jüýjeler 90 günlük bolanlaryny ýürüýte keteklere geçirilýär. Olary 20 hepdelik bolanlaryna bolsa agramlary 1300-1400 grama ýetip köpçüliklerini ýumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan towuklaryň 92-94 götürmi ýumurtga berip öňürleýän ýumurtgalyň ortaça agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumdaky towuklaryň esasy iýmeti soýa, mekka jogan däne açykly buğday, az mukdarda arpa we buğday kepeginden taýýarlanýar. Şerekeme iýme, vitaminler, mineral maddalar, amino kislotalar garlýar. Olaryň içimlik suwuna bolsa wagtal mineral goşunlary goşulýar. Kärhananyň ady biri işgärleri döwrüwap goşulyk toplumyny gurduryp beren üçin gahryman arkadamda tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormat prezident bilen milli ýagdaýda bilen döwlete daxily bolmadyk ulgamyny ösürmäge ähli wagtda berýän kömek durgulawlary işe telekeçileriň ýokary hili ady önümlerini öňürmekdäki mümkinçiliklerini artdyrmaga hem halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmaga giň ýol açýar. Şeýle kärhanalaryň biremi ýokary hili ady önümlerini öňürmekde ýurdumyzda giňden tanalýan hem hoşwagt harit nişanly ady önümlerini öňürýän Mar şäherindäki Miweli өлkö hususy kärhanasy. Türkmenistanyň Senagatçylyk we Telekeçiler Birleşmesiniň azaty bolan Mar şäherindäki Miweli өлkö hususy kärhanasyna da işleri talaba laýyk ýola goýulyp önümçilik kuwaty artdyrylyp öňürleýän önümlerini hil derejesine aýratyn ünsürleýär. Hususy kärhananyň dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologily enjamlaryny ölçedilmegi hem olaryň işleriniň sadaşykly ýola goýulmagy netijesinde önümçiligin depkini barha ýokarlanýar. Kärhananyň iş depkininiň öňe ilerlemegi netijesinde önümçiligin köpürli işleri sadaşykly ýola goýulýar. Bu ýerde täze tehnologiýalar arkaly kofe içisiniň öňürmegi munyň aýdyň suwutnamasydyr. Häzir köni kärhanada döwrüwap gaplanan kofeň süýtli, gyzgyn şokoladly, gold, tokoy hozy berk hem kapuçino ýar görnüşleri öňürleýär. Bagtýarlyk döwrümizde bu öňde barja kärhanada türkmen gandynyň hem karamel tüýjüleriniň bir näçe görnüşleriniň öňürilmegi işe telekeçileriň gadanýany uly üstünlikleriniň biridir. Kärhanada hoşwagt harit nişany öňürilýän adaty ak gantlar bir hatarda limon, dalçyn, malina we beleki bir näçe tokoy meýgelerini tagamly goşunlary berilen gantlary öňürilýär.
Günnülük önürleyen gant kememe karamer tüjleri içerke bağlarlamada ulu üstege eye bolýar. Beý hususy kärhananyň işçileri Mekke jogun ýarmatyndan kemem buğday unundan tagamly çipsilaň birnäçe görnüşlerini önürip ilatymyda iliatorly bahadan ýetirýärler. Meýgöri ülke hususy kärhanasynyň önürýäni adyň birniň hataryna buğday we Mekke jogun unundan taýýarlanýan durly görnüşli Mekke jogun taýýajyklary hemde ýeňil bürünçden taýýarlanýan barly patraklary uly orun tutýar. Önürleýän ýokary hili adyň meni hataryna peýnir, çeýişlik we hakadylany şoklat tagamly guradylan çörek böreçlerim bar. Kärhanada öz işini ökdü tejribeli hünärmenläň birnäçe zähmet çekmek üçin ýerine ýetirilýän her bir işiň ýokary netijelerini gadanýarlar. Hususy kärhananyň işçileri öz önürleýän adyň bilen içerke bazarlarynda üpçün etmek bilen şäklenmän, olaň belli bir bölegini daşary ýurtlarda eksport edýärler. Bazar iqtisadykdan çykarna bäsişi ukyply adyň bilen önürleýän bu kärhananyň işçileri hususy ulgamyň oruny ýokarlanmakda alyp barýan işler üçin hormat prezidentine alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormat almer nurta ýurdumyň aýtany we paýtaht maşgawaty 10-njy ýanwarda saat 1-den 13-njy ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkan vilayatynyň ötkäplen mutfağy adkem ýaşar ömürli bolmak mümkin. Bunu ordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetini 2-7 gradus gündüzine 14-19 gradus. Kenary etraparyna 6-11 gradus maýry bolar. Ahir vilayatynyň ötkäplen mutfağy ömürli bolmak mümkin. Demirad bunu ordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetini 1 gradus sowukdan 4 gaýtaçan maýly. Gündüzine 10-15 gradus gün nor etraparyna 18 gradus açan maýly bolar. Mary vilayatynyň ötkäplen mutfağy ömürli bolmak mümkin. Gün ordan teleskopda 6-11 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetini 1 gradus sowukdan 4 gaýtaçan maýly. Gündüzine 12-17 gradus maýly bolar. Liverpool aýatyny ötkäplen mutfağy ömürli bolmak mümkin. Gün ordan teleskopda 9-4 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetini 2 gradus sowukdan 3 gradus açan maýly. Gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Daşowut vilayatynyň ötkäplen mutfağy ömürli bolmak mümkin. Demirad bunu ordan teleskopda 5-10 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetini 1 gradus sowukdan 4 gradus açan maýly. Gündüzine 1-6 gradus maýly bolar. Paýtaht Aşgabatda ötkäplen mutfağy ömürli bolmak mümkin. Demirad bunu ordan teleskopda 7-9 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetini 2-4 gradus gündüzine 10-12 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyzda boýunça ýanwar aýynyň 13-nä magnetik hadysasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylar. Ede vatandaşlar gyş basyny howanyň derejesiniň petelýäni nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna raýat gelmegi. Şeýle-heme häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň hadadan 3 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirlerini öňalmak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriman ýeşary, bulary berk berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ötünýär. Ähli ötüşleriň ödeninde bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi ýeşär.